Hemmäňize salam. Men Ataş Mehmedov. AutoCAD video kursunyň birinçisine hoş gördük. Bugün siz bilen AutoCAD'in ulanjy interfeýsini görüyoruz. Kısaçarak nämeler, nireler dediğini, menüler we bilen kısaça tanışar. Şu üst bölümden başlayalım. Esasen iň ýokary setirde file menüsü var. Täze bir file döretme, öňden döretilen bir file ýa-da çyzylan bir çyzygyny täzeden ulanşa getirmek, save etme, halat etme, böyle türkmençesi sahan etmek, bu tilini aýtsam. Başgaça sahan etme, import girişler, export çıkışlar, publish paylaşma, print, splat, kısaca aýtsam 3 ölçeğli ýa-da 2 ölçeğli PDF formatda ýa-da başga ýerde ulanmak üçin ýa-da kağıda basmak üçin ulanýan bölümimiz. Driving Utilities we Class var. Kısaçarak şeýle. Şu ýerde görýänler Quick Access Toolbar diýen menümiz. Kısaça aýtsam file bölümini görýän buyruklarymyz bilen menülerimiz bilen meňdeş file döretme, file açma, sahnaýy etme, web ýa-da mobil sahnaýy versi pluginler üçin sahnaýy etme, plat we şu ýerde undo we redo var. Onları kısaça düşünürsem şeýlerek bir çyzygy sızsak, çyzygyny ýa-da isenlik bir işi ýygyna gaýtarmak üçin Ctrl Z-ni bassam, kıska ýoly ýa-da kıska ýolundan näme şeýlerek görkezýän. Iň soňky edilen işi ýygyna gaýtarýar. Redo'da iň soňky ýygyna gaýtarylan işi täzeden ýygyna gaýtarýar. Ýani ýygyna getirýär. Kıska ýollar Ctrl Z, Ctrl Y, Ctrl Z-ni bassam, Ctrl klawiaturadan Ctrl düğmesi bilen Z düğmesi, Ctrl Z ve Ctrl Y redo. Has öňkü AutoCAD versiýasyny ulanýanlaryňyz bar bolsa, Workspace Switching diýip bir şu ýerde bir bölüm bolar. Aslında täze versiýalarda ýeri ütgüdi. Şu aşağıda görýän Workspace Switching. Workspace Switching şu işe ýaraýar. 2009-njy ýyldan bäri AutoCAD 3D modellama bölümü geldi, funksiyonlar geldi. Şol wagtdan bäri hem has üstü täze funksiyonlar gazandy, özüne has şartlandyryldy. Ýöne gelentakda häzirlikçe 3D modellama boýunça AutoCAD kän bir ýaýran programma däl. Ulanýan ýerleri bar. Ýöne kän başga programmalara göre seredende iş mümkinçiligi başga programmalara göre az. Başga bir ýerde şu ulanýan interfeýsini hemme menülaryň, toolbarlaryň hemmesiniň durýan ýerini ýatda sakladyp bilýäňiz. Öz ulanýan toolbarlaryňyň ýeri ýa-da menülaryňyň ýeri ýa-da buýruklaryňyň ýeri şu ýerden ütgän ýa-da ütgüdip bilersiňiz hemmesini we onu ýatda sakladyp hem bilersiňiz öz adyňyza. Soň gelipde siz başga bir bilen birlikde bir workspace ulanýan bolsaňyz, interface ulanýan bolsaňyz, siz öz ýatda sakladan workspace'inize täzeden gaýtaryp getirip bilýäňiz, olaň üstünde durar. Soň şu aşağı bölümde ribbon diýen bölümimiz var. Bular her öz kategoriýasyna göre belli bölümlere aýrylan. Home, Insert, Annotation, Parametric, View, Manage, Output, Calibrate ýaly. Olaň her öz bölümlerinden adından belli bolýaly kategoriýalar. Biziň esasy ulanjak bölümimiz Home bölümü bolar. Home menüsü şu görýän funksiýonlaryňyz, görýän buyruklarymyz. Ribbon bölümindäki kategoriýalaryň aşagyna hem menülaryň aşagyna diýen has dogrusu. Olar hem belli kategoriýalara aýrylýar. Meselem Draw, Modify, Annotation, Layers, Blocks, Properties, Group, Utilities, Clipboard ve View. Siz soňky versiýalar ulanmaýan bolsaňyz, has öňkü versiýalar ulanýan bolsaňyz, View bölümi ýok bolup biler.
Onun için korkmanıza gerek yok. Kendi ulanılan bölüm değil. Ayrıca üstünde durur. Draw bölümü çizgi çizme. Şu yerde görüşünüz yani liner, polyliner, circle'lar, arc, kıyafetçe şeyle, spliner hem şu yerde var. Modify, bir datları düzeltmek, ütkötmek bölümü. Görüyen olsanız içine alyan öz fonksiyonları, içindeki buyruklar adı bilen bağlanışıklı. Scale, ölçevlendirme, copy, kopyalama, köpürtme, move, rotate, trim, fillet, array diýäli buyruklar hem fonksiyonlar var. Annotation, layers, gatlaklar bolýa ýakyndan ulanjagymyz bir bölümlerden biri. Blocks var, properties ýaly. Ýöne şu ýerde aýtjak dadym can fonksiyonlary ýatda taklamaňyza gerek yok. Yani yerleri diýenler hatda bolsa. Sebäbi şu aşağıda görýän command line diýip buyruk çizgisi bolýar. Türkmençe tercüme etsek. Şu ýerde görýän command line'da isenlik bir fonksiýan ýa-da isenlik bir buyrugyň adyny ýazyp has çalt netije alyp bilýäňiz. Meselem bir çizgi çizmek istesem klawiaturadan line ýazyp enter'a basamda şu ýerde line şu görýän line fonksiýanyna girýär. We bu bize urup durucu işini hem edýär. Meselem specify first point diye birinci nokodu saylan diye birinci nokodu sayladım. Son geldim. Şu yerde görýän ýazgyňyz specify next point or ikinci nokodu saylan diye ýa-da diye ikinciyi sayladım. Ondan sonra ikinciyi sayladım. İkinci. Aslında ikinci bolanokda. Şu şekilde bize kömekçi, bize urup durýan bir işi hem edýär. Enter'a bassam çıktım. Şimdi şu yerde görýän command line'ımız aslında bizim edýän işlemi ýatda saklaýar. Şu yerde görýän çyzan çyzgylarymyz, eden işlemimiz görünýär. Aslında kenur ulanýan bölümü der. Ýatda saklamasyna kenur gerekli der. Şu yerden X'e basıp yapıp bilersiňiz, ýöne maslahat beremok. Command line aktif ulanjagymyz bir fonksiýa. Şu yerde modeller, layoutlar var. Layout aslında şular ýaly bir iş edýär. Biz çyzgylarymyzy çyzanmyzdan soň modellerimizi taýýarlanmyzdan soň plata uratmak üçin, printerlara uratmak üçin ýa-da PDF şeklinde ýatda saklatmak üçin, sahanyt etmek üçin iň soňky görnüşlerini şu ýerden alyp bilýär. Meselem biziň ýanky çyzan çyzgymyz kagaz üstünde şu şekilde görünür. Yani muň üstünde işläp her türlü belli ölçeklerde sahanyt edip bolýar. Häzirlikçe yaptım. Ondan başka şu aşağı drafting tools bölümü var. Has öňkü AutoCAD versiýalaryny ulanýan bolsaňyz bu bölüm şu chapter'da bolup biler. Kendi tapawdy ýok. Hat kaldırmak üçin şu bölümü birleştirildi. Model bölümü yine şu grada görýän layoutlarymyz bilen meňdeş. Täzeden geçtim. Gridler var, osnapler var, ortamod ýaly fonksiýonlar. Onun başka da şu başta aýdyşym ýaly workspace switch bölümü var. Geçeçe şeyler esasy ündümüň boljak geri esasy biziň söhbetdeş boljak gerimiz diýelim size. Report bölümü esasy şu görýän 4 burçlukly gara bölümü. Başka da şu ýokarda görýän bölümimiz kömekçi bölüm. Asawursy isenlik bir fonksiýa, isenlik bir buyruk barada maglumat almak isteseňiz şu ýerden kömek alyp bilýäňiz. Help bölümü. Meselem line barada men maglumat almak istesem line ýazyp enter'a bassam. İnternetiňiz bagly bolmasy gerek. Hazır kendiňiz sili bilýän bolsaňyz aktiv ulanyp bilersiňiz. Yaptım. Help bölümünden kömekçi bölümünden gıytka ýoly F1'dir. F1'a basyp şu ýerden isleýän urumyzda, isleýän meseleňizde kömek alyp bilersiňiz.
Gıykaçarak şeylerek birinci bölümde gıykaça interface bilen tanıştık. İndiki bölümlerde koordinata sistemaları bilen dowam eder. Hemen de köp sağ olsun etken häzirlikçe sağ olun.